Salam mähriban dostlar. Gowy ýagdaýlaryňyz, janyňyz sagmy? Bu gün nesip eden Istanbulda ýerleşen Atatürk Kültür merkezine, ýagny Atatürk Medeniýet merkezinde gezelençde wideo ýazgyny etýän Nazow Production özüne köp sag bolsunlygymy aýtýan. Bu ýerde näme bar, näme ýok? Gysgaça gezeliň. Bu zatlardan, bu, bu ýerdäki saz gurallardan gysgaça maglumatlar aýtmakçy. Taýyn bolsaň, başlaýas onda. Bärde görşüňiz ýaly her hili saz gurallar asyp dur. Şu taýda meniň iň nemeden şular ýaly jandarlardan ýasalan saz gural. Mysal üçin bu şwagadan ýasalan, görşüňiz ýaly. Bärde başga-da saz gurallar zatlar asyp dur. Şeýleje. Ýa ýokarda gatda nämeler bar? Olary görüşdirelim. Görşüňiz ýaly. Şular saz gurallar. Küdümli. Deprek, davul. Baglama. Uýgur tambura. Ýüzünde her hili şekiljikler bar. Bärde her hili gurallaryň zatlary. Ha. Ýokdan bar etmek üçin edilen zatlardyr şular seret. Edil biz ýaly korobkadan yşyk ýasap bar. Bizde ýasapdyrlar ha. Muňa döwletden ýasalan ýaly. Ýöne men ot bilerin. E, şahdan ýasalan. Bilýäňmi? Seret, bärden görýäň, şahy meňzeýär. Bu şahdan ýasalandyr bar ýa. Garry tüýdüklermi? Ne, bu da meylis klarnet dostum. Neyse, uğradan oldu sana. O neme? Ee, näme italýanlarmy näme? Budan bindegen tüýdük. Sana garry tüýdüge da seret aý.